Ya Resulallah diyagama. Bir moğa ya Resulallah diysen, ya Veli diysen, ya Ali diysen, ya Ömer diysen, ya pirim bir zadım deyip aydağıdım. Dininden çıkken bir müşrik kafir. Nauzu billah. Ennam bunu beyerdeki yaş doğrultulamağın haberi yok, bilen akla, düşünen akla, kamilen İslam'ı tebliğ edip, kamilen bir din tebliğ edip, kamilen bir dinin yerini gelip yüren suretinde bulup, bir kamilen şu yolla, ama adamın yolunda, Hanefi mezhepte, bizim küçüklerin iradımız, işgalimiz, bolmaz deyip bunlara evunacak şeyleri düşündür yerle, mahul içine girenden sonra buladan yavaş yavaş ne demedir ya? Muhterem Müslüman oğlum, hormatly täşgida huntana. Sen aýtmaklyga sen awdallap aýdyp dursaň. Kenäul billahi oňa müşrik diýip aýtýar, kafir diýip aýtýar. Biz senden tagazamyz şi, biz haçan milleti Türkmen saran tekfir edipdir. O gödüň ödönen şi tekfir etýärleň öwünne 4-5 aý zähmet çekip biz şolaň öwüne CD wurduk. Ki tekfir etmek dogry. Müslüman ehyanın bir kofra müptela bolsa, şirke müptela bolsa, ona kafir demek, müşrik demek dogry. Otam şo taýdym, seni musulman dogansa aýtýan kimin hakynda men öwürläp aýtýan, men şunda başa çärem ýok. Sizi ýani tünkü ýetirildi. Sen gelerdin inşallah taala munazara. Haýsy bir adamy keten öz ýanynda şu mantagada ilmli, bilimli, etigadyna pokta diýip aýtýan adamyň da gapdalyny alyp gelmekden ejada ba, şu forma otur söýleý. Sen öyle Türk meselantyz var ahim, şuna sanak adamga nejat berin. Onun inşallah Türk mesela şerifiňiz var ahim, siz özüňizi edare edin musulmandygyny. Bize size näme diýeceğini bilemdi. Aýdylmadyk kepleri aýtdy edip, diýilmedik datlary diýdi edip, naud billah biziň adamda tekfiri de gyp, hanenki biz özümiz nawar wurdyk tekfiri hadip tekfir etmek dogry edip. Sen hetmin şu jelise münazirde musulmandygynym, şu ýank aýtýan gurun bize getirdi kökün. Ondan sonra da men näçil min nawal şun hakkında beren gurunum ma? Şo böylesi kulak atın. Bir Hudaýa sığınmakla hakkında biz aýtjak kepmiz, aýtdyk, diýjek kepmiz, diýdik, Kur'andan aýtdyk, sünnetden aýtdyk, Hanefi mezhepden aýtdyk. Emma elhamdülillah biz hiç kime kafir diýip taýdymda, müşrik diýip taýdymda elhamdülillah musulman dogan. We häzir onu için de şagida dos. Ahuna şo bir böyle gurun ki, şol diýen ittifaq mezhebi Hanefi bara. 5-6 ýyl bilen gurulanda bar. Şonu bar goý. Bu millet gördün ki biz şuna hakkında haçan tekfir ettik. Ya men nawarlym kullen paýlanyny mantagada. Fezai mecazide doğru aparatta bardan şu köpsi var şu taada. Siz gitden şu nawarlyň içinden bir haýsy bir musulman adam Hudaýdan gelen çağıranda ya Resulullah ya falan ýene müşrik diýip aýdypdyr, kafir diýip aýdypdyr. Belki biz şoň meratymy tawzih berdik, muhabbet direkle aýtdan aýby ýok, şaarana direkle aýtdan aýby ýok, takayyül direkle aýtdan aýby ýok. Şuna meres tertipler aýtdyk. Emma bir suretiga teşonnym kömek aljak bolýan, falan boljak bolýan. Şuna şu dogry däl. O bir suretinde şuna nauz billah kafir bolsun, müşrik bolsun diýip aýdyp adamlar. Goýda şol böyle guruňy. Pes wede netijesi hadis sahih, wagty Qur'ana muhalif gelse aqida tutmak dogry. Hadis zayıf awlaki öz zaýynda dursun henir. Şerden ne delil tutmak dogry. Usul ehl sünnet we wara. Waqi tarihiden na delil tutmak dogry. Ýöne ha şeýer okuýanda bu bir näçe suraty bolýar. Şeýerde ya falan diýip çagyrlýar, ya falan diýip bakyrlýar. Ol kullen merdut däl. Bir suraty bar. Hamana wada düşündireyim. Bir şeýer okuýar, öz hyýalyna, öz älemine birini malahim hazır nazir edip, birini fikrine getirip ya falan diýip aýtýar. Oň şu tada hazır nazir bollugy de ya ondan kömek allygy de. Näme musahir näme diýär de? Ya ady Cebrail Tanrı emini, ya ady Cebrail Tanrı emini, meniň sahip jamalymy gördüňmi? Cebrail aleyhisselam etiqad ehli sünnetçi, fakat peygamberlaryň ýanyna gelýär. Peygamberlaryň ýanynda mesela hiç kim Cebrail aleyhisselam gelmeýär. Hapsda Maktumul Şahir rahmetullahi aleyh, ya ady Cebrail Cebrail aleyhisselam çağırıpdy. Ay Cebrail aleyhisselam şoň ýanyna gelipdirmi? Ya şondan kömek alypdyrmy? Ya şoňa zahir bolupdyrmy? Ýok, bir takayyüli bir zat. Ya hamana beýik dağlar beýikligiňe büýsenma, senin bir gün dargap ýertek bolarsyň, uly derýa haýbatyňa büýsenma, senin bir gün guryp çöltek bolarsyň. Meger derýa eşdiýärmi? Meger dağlar eşdiýärmi? Bir aleme hyýaly bir aýdylýan şeýerler bar. Ya İsa, ya Musa, ya Resulü Huda. Bular şeýerde bir jaiz zat. Eger çendik ulamalar diýipdir, eger şu şeýerde adamlaň galat fikrisine sebäp boljak bolsa, şu dogry diýipdir. Niýede gelýär? Mecmu-i Resail Allame Leknevi rahmetullahi aleyh, cildi 5,
Seffe siyoçar eğer yanlışmasam. Yine bir görünge diye. Ya falan hep çağırmaklık. Muhabbet yüzünden ne bol ya. Bir vakt Peygamber Huda'n dehsanını okuyuptur. Peygamber Huda'n başına düşen yağdayları fikrediptir. Ya gurrun merlip tuqa, yüreğine bir qam gelip bir ya Resulullah diye. Ya öz enehine atasına fikredip qam edip ya falan zan diye. Bu da bir iradi yok da Müslüman doğru. Üçüncü suratında şunu etiqat ki men ya falani ya behvettin ya halet nebi ya qara'un haqa ya Resulullah deyip çağırayın, qıyğırayın. Etiqadım şu olsa ki Resulü Huda hem yerde ba men sesim şu eşitiptu, görüptu Müslüman doğun şu etiqat doğru değilsi. İnerken öde Ma'ariful Kur'an Mufti Taqi sahibin atasının yadan zadışı. Mufti Şefi rahmetullahi aleyhin özü yazıptır şunu cildi yek seffeye çarsadır şahsiyetinde geriye Peygamber'e doğru muhabbetin olmalı. Evliyalara muhabbetin olmalı. Şuhadalara muhabbetin olmalı. Ölüküden adamlara muhabbetin olmalı. Emma şoları Hudayalık her yerde hazır nazır bilmeklik. Hudayalık her yerde men sesim eştiya demeklik. Müslüman doğrusu doğru değil. O da okuyup belen o da az nazarı şer'i İslam azamet ve muhabbet Resulü Huda farzas. Ki bedunan imanine imanat. İslam'ın şeriatı yüzünden Peygamber'in azameti ve muhabbeti her bir adamın yüreğinde bolmaklık bular farz diye. Eğer şu bolmasa imanı kalmıyor. Veli Resul ra der sıfatı ilim ya kudret ve gayre beraber ba Huda karardadan gumrahi deyiptir şey. Peygamber Huda etektaklı da olsun. Allah bilen alımı yüzünden, kudreti yüzünden Huda bilen dengetmeklik şu bir gumrahi deyiptir. Kur'an-ı Kerim hakikati ne yaparım beyan etti diye o da. Kur'an-ı Kerim hakikati şirkra çinin beyan fermudu. Ki gayri Allah'a der sıfatı ba Huda beraber karar dehen. Şirk diyenler diye düşündürüyor işte da. Şirk diyenleri Allah'tan gayrini Allah Teala bilen alımına, bilminne, eşdiyerliğine, görüyerliğine beraber etmeklik, den etmeklik diye. Hançınan ki der ayet 98. ayet Sure-i Şuara'da geliptir. İz nusavvikum bi rabbil alemin diye. Ol vakti ki bu botperestler ağzından çıkan kep. Ol vakti ki biz siz ey botları kıyamet günü dava olacak şu taada. Şu taada botperestler öz botlarından bizar olup biz sizi Huda bilen dengelti ettik diye. Şu taada diye emruz hem kesani ki Resulü Huda sallallahu aleyhi ve sellem alimel gayb şun kunne her bir kişi ki Peygamber Huda'nı alimel gayb batırılığını bilyen etse ve manında Huda derharca hazır nazır mi guyan Huda'ya her yerde şunu hazır nazır bilyenle ve çenin mi fehmen kema ba'indaviye darim hak azamet ve muhabbet Resulü Huda sallallahu aleyhi ve sellem adami konim der hali ki şu bir anır bas bir yalnız kep. Yani biz şu bölüm düşünmelen ki biz ya Resulullah diyeyli onu her yerde hazır nazır bileyli şu biz Peygamber'e muhabbet ettiğimiz Peygamber'e kavurduğumuz deyip aytmaklık şu bir anır bas bir Müslüman doğullum o kamır kep diye. Ondan sonra aytiyor ki sahabe-i Resulü Huda sallallahu aleyhi ve sellem'den anır bas Peygamber kavurayan yoktu. Şol sahabe-i Resulü Huda hiç vakti hiç zamanla ya Resulullah ya Muhammed diye Peygamber Huda'nın kömege çağırmaptırlar dünyadan qaydandan sonra. Hiç vakti çağırmaptırlar. Ma Müslüman doğrulam. Eğer biz aydıptır akide doğru de dinini aydıptır. Öz düşünüşümüze göre aytmaptır. Belki Kur'an'ın sünnetten Hanefi mezhebin fuqahalarının malakım düşünüşüne göre aytır. Hiç vakti biz baraki Müslüman doğan baştaki Müslüman doğanlar tekfir edem de. Biz safa sade Müslüman doğan biz avval akidemiz belli. Biz safa sade ettiyiz. Biz Allah'dan gelen çağırmaklığı bir hiç onvan kömek almadan şimdi ya falan ya falan pir ya falan veli eşit başın çağırıp da barakim şonun kömek almaklığı biz bir hiç onvan doğru değil mi ya? O ne doğru değil. Çünkü bizden haber yok. Men şu oturan yerimden inanın ahunağan çağırtam, ayalım çağırtam, oğlum çağırtam, daş çevirimde bolsa, hop eşitip doğularda menden haber var. Men çağırmaktan ne mirat ba? Emma men şu ayalı oğlum uşağım ya doğdum, oban içetinde bolsa, men işte oturan yerimden ey falani gelever deyip çağırtam. O daş çevirimde kim çağırıyordun? Falani. Oban içetinde. O gödün öden tenkizini eşten hakim o. Sen ne edip dursun diyer mi ya diyer mi? Ölüp giden adamlar Müslüman doğum bizden haber yok. Olar cennet bilen marahim öldür barham şu taada nigmatı görüp durlar. Huda Teala'nın velileri olar şu nimet bilen olar hurgiler görüp etirler. Olar cennetin bağı bosanı görüp etirler. Men etenden haber yok. Habersiz değil. Haberli Zat-ı Mukaddes Allah Tebaraka ve Teala denetten şuna şirk bu Huda diyorlar. Yani siz bunu bir fark verip durdunuz. Deliliniz de yok buna.
sabit etmekligi. Yok Hudaý Taala şu kudreti beripdir. Hudaý size eşdiýe naud billah Hudaý Taala ödüne şerik gaýl bolýar bolýanlar. Yani Allah Taala öz kudreti bilen ödüne bir şerik bejeripdir de her kim her yerde birini tesini eşjek bolsa eşdatyn, görjek bolsa birini görätin. Otam siz Ta'dan ve Alahimin mümmür dene delil okuyarsınız. Men hayti birini aydayım. Bu gurunu ol aydı keslen gurunla. Tedeger Hudaýdan gelen çarma yetişýär diýersiňiz. Hemedan daşdy ota kädimädik. Inälekem şu kitabymyň oklaýyn işte. Awwal ahir ewliýalar çağırın. Getirjin götürdiler jahyna goýdylar. Wagyn bamışlar şu aramyzda aýlanıp beren bolsa, şu forum dady yetişýän bolsa siziň aýtsyňyz diýerler. Hudaý Taala şu kudrety berýän bolsa diýenler. Hemedan daşdy ota kädimädik. Kökeden da bileşi zatları. Siz keramat ihtiýary diýip aýtýarsyňyz. Getirin şu mantygada kim pir diýen bolsa, kim weli diýen bolsa, dünýäň haýsy bir çetinden adamlar getirin. Keramatdan ihtiyarın bolsa, kudretin namaýşa goýdyldy. Kullu öle il biz hakyň edenna, eger sizin keramatyňyz diýen ihtiyary bolsa, biz de keramaty münkirde elhamdülillah. Keramat öle hakdat, emma siz ihtiyaryny diýip aýtýarsyňyz, yetişmek ihtiyaryna bolýan bolsa, her ýerde her kim tesin eşmek ihtiyaryna bolýan bolsa musulmandyň, getirin namaýşa goýgadyn, öle il sizde anandan da şundan aýtacak ýol bar musulmandyň. Şundan aýtacak ýol bar. Osan bana ahim yani Tilaytlardan oňa maňa delil okuýarsyňyz da ödýänizden. O biz de delilimiz var. Musulmandan olsun yekaje ýol näme? Gel oturşaýly açylşaýly inşallah. Oly el görsün munazirany. Milletin bu wagt aklyşy jaýyna öňkü kadim sada türkmenne günni oturanna kel bagışda kelewede oturanna gün bärik tüýşenne şu ýyla tüýşmäni bilmän aýagyna palçyk gapşarmyş diýip bir türkmen. Men hody şeýden adamdan ödüm aýtdylar şonu. O sada türkmen näme elhamdülillah. Inşallah Kur'an diýe, sünnet diýe, delil diýe, Hanefi mezhep diýe. Ha, şıl deliligini getirilen kim musulman doğun? Siz getirin delilini de. İnelekem yan näçelikde biz jengele gittik. Hanawada bilen jengele gittik. Otada tam oğlanşan daşdan şeriýaty we perde aýlap, mehrem namehrem raýat edip özün beýle oturup, şu tada bir däne şähriň ulaqan türk meselem şähriň imam zymmaty geldi. Jawan oglan. Ondan bir şu tada mun çektirmä çağırdyk. Ola otak arada boldy. Denansa agdarada, hop denana gitsin denanlyň ýanyna. Bir de oturuştuk, öyle gurun dörzün yaptırıyor. Bir de gurun gerek ya bir de. Bir şu aşında var tut musulman doğum, bir de gurun gerek ya, bir de baş etme işlemedikken. Bir de sünkü yetiriyordun musulman doğum. Hayatın bir şeydi ki bir şu aşında vurup dur. Siz mecbur etiyordun bir şeydi vurmakla. Ama oturuştuk, gurun dörzün ne etiyen bu ola? Oňuşýaňyz mı? Bir de oňuşman bir de gurun yok. Bir de yatıran akla dedim. İnelekim de hiç konakun tana deyip bir yeri var akılada. Bir yettikli dağı kepleptir, kardeş dedim. Asıl başını aldır realak etmeyaptır. O hem senden gurur mu o bey diye bir şey diye ben neydim sen neydim oturşayla ben dedim sen ne de çekiliyordun o hem delil okuyur reddil muhtardan men ne delil okuyur reddil muhtardan ikimin de var ahim doğru bir kitaptan bir sefeden birbirime aytyan düşündür bilmem men dedim şunun ne iş var dedim gel oturşayla dedim münazara dedim sen aytyanın çın bolsa dedim millet öde aklı jaýyna teşhis jaýyna milletin öde gızabat eder dedim şey diýende iyide terfil diýerler. Men dedim bundan güýçlüýär diýerler. İsteseň dedim, işimde Hudaý Taala ile men mubahat etmekle teýär. Şu iman agydamdan sürüm dedim. Ha onaga sen bundan meter näme diýersiň? Inni wede sen tomoşany wede. Şu taýda bir däne Beluş imamy wady Mufti Raşid Resuli diye muallif adam, musannif adam. Ol ýa-ni Darul Iftaý goşdyň awalky şagirdleri. Şonu o bende de gelipdi. Şonu şol ahonyň ýüdün, şon gewünni görjek bolup. Şo bilen marahim öde saz bolup bizim alıp barayan tertibimiz şoňra tertipligini bildirjek, tertipligini bildirjek bolup, yani bizim alıp barayan tertibimiz şoýan Mufti Raşid Resuli tertipligini düşündirjek bolup, näme diýe bilýär? Biz diýe ulama Türkmenistana, ulama Diýobend bilen Zahadan bilen Pakistan, Hindistan bilen fakat taam etdi bizim müşkilimiz bar diýe. Men dedim hazar sen ne allaýarsyň? Sen näme diýip allaýarsyň? Göz bilen gaşyňa allap durdyň önde bir imam zymmaty. Men dedim Türkmen Sahran ulamalary ki biz teorekde okuyup gelipdir. 100-99 musulman doğan siz bilen iradyňyz bar. Sen baştan ağladan bilen men tanymandyrdım falandat. Siz şeýt ýasyň biz beýt ýar, siz şeýt ýasyň biz beýt ýar, siz beýt ýasyň biz beýt ýar. Nihayetten iman agydada bir Hudaýa tygynmaklykda biz beýt ýar, siz beýt ýarsyňyz. Sen niýe biz bilen deň diýdik? Sen ne iýmeňde, ne içmeňde, ne ýatmaňda, ne turmaňda, ne toýuňda, ne ýatyňda musulman doğansyň hiç bir zadyň biz bilen deň okuýanak. Oşun ýoly näme? Ýoly hiç zat däşiň biz bir üksen jawan olan ortaga giripdir. Biziň tyrgymyzda gelip ulamalarken emma Allah tebaraka we taala tawfik edip biz özümüz ortaga okudyk. Dili wada akmadan da otaly bizden tagazat ýerleşiň gurmaklyga. Siz gelin otursun inşallah. Şu gurun açyň, hiç kimde gurun ýok. Göz bilen gaşyň arasyny allapdy, göz bilen. O da imam zymga, "Vay baharsly adam,
Nemedir biz yok vaktımızda. Öz bağ vaktımızda gözümün arına Allah'tı. Biz şöyle değil. Bizim yok vaktımızda nemedir? Erteki konuşda milletin başı. Hani kim ne açıyla da ulakan takdir. Bir tavar milleti iyileşik etmeye, biz de bilip dursun nemerini. Şimdi biz de işte adamımızdan, avremizden, muğyetimizden korkup şuna keplemek etsek, yani biz şunu münafıkiyetten başla düşünebiliriz Müslümanlar. Biz şunlardan münafık tanıyan, men özümü, eğer men hakkı bilip dur keplemesem, hakikati men bilip durup aytmasam Müslümanlar. Allah temizlem tevfik versin, bari haca konun başarılı böyle kurduğunu.